Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 8-nji dekabryna aqsanyny. Türkiýe Türkmenistana üç taraply samit energiýa geçelgesi üçin möhüm. Türkmenistan bilen Kırgızstan tezi multimodal ulug geçelgesini döretmegi meýilleşdirýär. Forbes Elon Musk birinjiligini ýetirdi. Katar 2022 17 günni 760 000 adam bardy ýaly habarlar ýetirýäris. Gelinginde bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkiýe Türkmenistanyňky üç taraply samit energiýa geçelgesi üçin möhüm. Şu ýylyň 14-nji dekabryny Türkiýe, Azerbaýjan, Türkmenistan görnüşini üç taraply samiti geçirmek meýilleşdirilýär. Bu samit Merkezi Aziýadan energiýa serişdeleriniň Ýewropa iberme üçin energiýa geçelgesini döretmek üçin möhüm ähmiýeti eýe bolup durýar. Bu barada Türkiýe Respublikasynyň prezidentiniň resmi wekili Ibrahim Kalın belläk geçdi. Häzirki energetika we azyk howpsuzlygy bilen baglanşykly dünýäde bolup geçýän wakalaryň döwrüni Türkiýe dünýäsynyň we Merkezi Aziýanyň ähmiýeti ýygdarly artýar. Türkiýe dünýäsynyň geografiýasy energiýa götürjüleriň dünýä gorunyň epesli möçberine eýedir. Biz tarapyndan döredilýän energiýa götürjüleriň geçelgesi Ýewropa bazaryna tebii gaz ibermekde möhüm ähmiýete eýe bolar. Bu diňe bir Azerbaýjanyň gazyny däl, eýsem geljekde Türkmenistanyň we Gazagstanyň energiýa serişdelerini dünýä bazaryna ibermekde ähmiýetli bolar. Türkmenistanda geçiriljek Türkiýe, Azerbaýjan, Türkmenistan görnüşini üç taraply samit we amalaşyljak işiniň möhüm tapgyry bolar diýip Ibrahim Kalynyň çykyşy TRT teleýaýlymyna berildi. 14-nji dekabrda awada milli syýahatçylyk zowlugyny üç taraply samit göz öňünde tutulýar. Bu saparyň öňü seýrasynda üç ýurdun daşary işler, ulug we energetika ministrleriniň dowuşuklary hem meýilleşdirilýär. Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan özü ýurduny Ýewropa bazaryna tebii gaz ibermek babaty, tebii gaz merkezine döretmek babaty meseleni bu samitde ara alyp maslahatlaşykdygyny ozal hem belläk geçipdi. Türkmenistan bilen Gazagystan tezi multimodal ulug geçelgesini döretmegi meýilleşdirýär. 1-3 dekabrda Kırgız Respublikasynyň ulug we kommunikasiýa ministri Tilek Tekebayev iş sapary bilen ýurdumyzda bolup, Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanynaky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori Mehmethan Çakyýew bilen gepleşikler geçirdi. Saparyň dowamynda Kırgız Respublikasynyň ulug we kommunikasiýa ministri Türkmenbaşy halkara deňiz portuna baryp gördi diýip ministrligiň medpugat gulugy habar berýär. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanynaky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktoriniň hemde Kırgız Respublikasynyň ulug we kommunikasiýa ministriniň arasynda geçirilen gepleşiklerde taraplar iki ýurdun arasynda ulug hyzmatdaşlygyny ösdürmek meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Kırgızstan, Özbegistan, Türkmenistan, Russiýa ulug ugruk boýunça ýükleriň daşaryşyny ýola goýmagy gyzyklanma bildirdi. Şunuň bilen baglykda Türkmenistanyň we Russiýanyň deňiz portlaryny ulanmak arkaly taraplar degişli ýurtlaryň gatnaşmagyny, hyzmatdaşlyk ähdnamasyny baglaşmak mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdylar. Türkmen tarapy degişli alternativ ugruk boýunça ulug ugrunyň işe babaty 4 ýurdun gatnaşmagyna ýöreýte mejlisin geçirilmegini öňe sürdi. Kırgız tarapy Türkmenistanyň çäginde Kırgız awtomobil ýük taşyjylary üçin amatly ýük geçiriş ýagdaýynyň döredilmegini, oşunyň bilen baglykda Türkmenistanyň çägini üstaşyr ýük geçiriş ýygymlarynyň aradan aýrylmagyna gyzyklanma bildirdi. Kırgız tarapynyň öz çägini üstaşyr ýük taşyşyny Türkmen awtomobil ýük taşyjylarynyň ýygymlaryň alınmaýanlygy belini. Kırgız tarapy iki taraplyň we tezi multimodal ugruk boýunça ýük geçirilişini artdyrmak babaty Türkmenistanyň we Kırgız Respublikasynyň arasynda 1995-nji ýylyň 29-njy noýabrynda Aşgabatda baglaşylan awtomobil arkaly halkara ýük we ýolagçy gatnawlary babatda baglaşylan ılalaşyga üýtgetmeleri girizmek we iki taraplyň üstaşyr ýük taşyşyny ruhsatnamasyz ulgamy işe girizmegi teklip etdi. Türkmen tarapy üstaşyr ýük geçirilişini ruhsatnamaly ýurdun çägine girmek düzgünni aradan aýyrmak meselesini seretmege taýýardygyny ma'lum etdi. Türkmenistana iş saparynyň barşyny Kırgız Respublikasynyň ulug we kommunikasiýa ministri Tilek Tekebayev Türkmenbaşy halkara deňiz portuna baryp görüp bu ýerdäki mümkinçilikler bilen ýakynan tanış boldy. Bu ýerde Türkmen deňiz derýa ýolary agentliginiň ýollaşysy bilen geçirilen dowuşukda Kırgızstan, Özbegistan, Türkmenistan, Russiýa alternativ multimodal ulug geçelgesi arkaly has amatly we ulug port hyzmatlaryny döretmek mümkinçilikleri ara alyp maslahatlaşyldy. Forbes Elon Musk birinjiligini ýetirdi.
Amerikalı işewir we milyarder Elon Musk dünýäniň iň bay işewirleriniň sanawyna birinjilik orny ýetirdi. Sanawda birinji orny Fransiýanyň LVMG kompaniýasynyň ýolbaşçysy Bernard Arnault onuň maşgalasy eledi. Bu barada Forbes jurnaly habar berýär. Neşriň habar bermegine görä Elon Musk'yň baylygy 184,16 milyard dolara deňdir. Arnault onuň maşgala agzalarynyň baylygy bolsa 183,11 milyard dolara barabar boldy. Fransiýanyň LVMG kompaniýasy dürli kaçan önümleri bilen meşhurdur. Kompaniýanyň merkezi binasy Paris şäherine ýerleşýär. Amerikanyň meşhur milyarderi Jeff Bezos hem sanawda öňdäki orny elýär. Ol hem öz emleginiň uly bölegine haýyr sahawat işlerine gönükdirmegi meýilleşdirýär. Katar 2022 17 günde 763 000 adam vardı. Futbol boýunça dünýä çempionatyny gurnayan Katar 17 günde 763 000 adam kabul etdi. Bu barada dünýäniň iri ýarşyny gurnayan tarapyn guramaçylyk topary habar berdi. Hasabata görä, Katar ýarşyny geçýän döwründe 763 000 gowrak daşary ýurtly mehmanlary kabul etdi. Olaryň ýarşyndan gowrak eýam Katardan gitdiler. Ma'lum bolşuna görä, dünýä çempionaty üçin 3,9 milyon bilet satyldy. 52 duşuga gatnaşçylaryň sany 2,165 milyon adama deň boldy. Häzirki wagtda dünýä çempionatyny 56 duşuk geçildi. 9-njy dekabrda 1-4 finalyň ilkinji duşuklar oýnalar. Niderlandlar bilen Argentina hem de Horwatiýa bilen Braziliýa duşur. 10-njy dekabrda bolsa Angliýa bilen Fransiýa, Maroko bilen Portugaliýanyň duşuklary geçirilýär. Katardaky dünýä çempionatynyň duşuklary 8 stadionda oýnalýar. Dünýä çempionatynyň final duşugy 18-nji dekabrda Lusaildaky milli stadionda oýnalar. Dohadaky dünýä çempionaty üçin gurnulan stadion 974 stadiony sökülüp başlandy. Bu stadionda dünýä çempionatynyň 7 duşugy geçirildi. Ol ýük konteynerlerinden düzüldi. Onu sökmek işine girişildi. Ene mehriban müştoklar, ata watan seviyede saylanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanany size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň Azerbaýjan energiýa serişdelerini Ýewropa iýermek babatda çykyş edýär. Türkmenistanyň Russiýa Universitet resmi nama gol çekişdi. Azerbaýjanyň Milli Mejlisiniň başlygy Sahypa Gafarowa Türkmenistanyň ýokary syýlagy bilen syýlaglandy. Hataýyň başlygy Si Jinping Saudy Arabistanyna Hakyjan Muraýew durmuşyma baglanan sunugat ýolum. Ahal topary ýurdumyzyň çempionu boldy. Futboluň iň awraly kubok Italiýada öňdürilýän ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişen okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, egerde biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onda Google Play Marketdan Atawatan Türkmenistan projeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden eneke sanlarynda görüşýänçek, hoşta bolun.